Moskwanın goňşy ýurda esassız solmagy sebäpli Günwataryň berk ykdysady sanksiýalarynyň täsirine düşmegi bilen Ukrainanyň delegasiýasy Rus wekilleri bilen gepleşmek üçin Belarus serhedine gellige gepleşiklere başlady. Prezident edarasy 28 fevralda Ukraina Gorunmak ministri Aleksey Reznikov bilen prezidentiň eňeşçisi Mikhailo Podolyagyň hem wekilçilik edýändigini aýtdy. Bu duşuk Ukrainanyň paýtagtyna we esas şäherleriň biri bolan Kharkowda daň atmadan eşdilen partlama seslerinden bir näçe sagat soň geçirilýär. Rus güýçleriniň Kiýewde beýlek şäherlerde berk gaýtagly duçar bolmagy bilen Russiýanyň Ukrainaga garşy başlanan esaslandyrylmadyk harby hüjümi 28 fevralda 5-nji gününe girdi hemde garşysyna girilen berk ykdysady sanksiýalaryň güýçlenmegi netijesinde Rus lideri Vladimir Putiniň rejimi barha ýokarlanýan halkara izolýasiýasyna sebäp boldy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski geljek 24 sagatyň Ukraina üçin ören aýgytly boljakdygyny aýtdy. Zelenski 28 fevralda çap eden ýüzlenmesinde ýurdy basyp almagy gelen Rus eskerlerine ýaraglaryny taşlamak haýyşy bilen ýüzlendi. Eliňizdäki enjamlaryňyzy taşlaňda bu ýerden çykyň. Öz serkerdeleриňize ananmaň. Wagtçylaryňyza, propagandaçylara ananmaň. Diňe başyňyzy utaryň diýip Zelenski öz ýüzlenmesini aýtdy we Kremliň başlanan hüjümini eýýäm 4500-den gowrak Rus eskeriniň helak bolanlygyny sözüne goşdy. Rus harbylary 27 fevralda öz eskerleriniň käbiriniň öldürilendigini we yaralanandygyny ilkinji gedek boyun aldy. Ýöne hiç ýyl anyk maglumat bermedi. Guriýer söwüşleriniň güýçlenmegi bilen Günwatarly ýaranlar ortiýetin uçurlaryny howa giňişligini ýapmak, Rus banklarynyň käbirini Swift maliýe ulgamyndan kesmek we Moskwanyň 630 milliard dollarlyk daşary ýurt ähtiýaçlyk gorlaryny ulanmak mümkinçiligini çäklendirmek, ykdysady edip oşatmagy gönükdirilen beýlek çärler arkaly Russiýany jedalandyrma urunnaky tagallalaryny güýçlendirdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden diplomatik basyşy dowam etdirmek üçin ýaranlary we hyzmatdaşlary bilen 28 fevralda maslahat geçirer diýip aktam aýtdy. Ukrainalılar öz ýurtlaryny gorumak üçin uly meçhörlerde meýletinlik edip, häkimetler tarapyndan paýlanan ýaraglary aldylar we ot bombalaryny taýýarladylar. Pentagon resmiýetleri Rus goşunlarynyň Ukrainalaryň garşylygy, ýangyç ýetmezçiligi we beýleki maddi tehnik kynçylyklar sebäpli haýallaýanlygyny we Ukrainanyň howa gorunç ulgamlarynyň gowşadylan hem bolsa şinlik hem işleýänligini aýtdy. Ruslar toplar we raketalar bilen ýene bir gyýja howa hüjümini edenden soň adamlary Kiýewň köçelerinden daşda saklan 39 sagatlyk komendant sagaty 28 fevralda ýatyrly we ýaşaýjylara azyk satyn almak üçin dükanlara barmagy mümkinçilik töredildi. Ukraina paýtagtyndaky adamlar Ruslaryň giňerimli hüjümlerinden goranmak üçin jaýlaryň ýerdeminlerine, ýerasty awtulaw duralgalaryna we metro stansiýalaryna girlenýärler. Zelenskiň edarasy ýerli wagt bilen günertan başlanýan paraxçylyk gepleşikleriniň dowamyny Kiýewň atşygy derhal behetmek we Rus goşunlaryny Ukrainadan çykarmak talaplaryny etjekdigini aýtdy. BMK'nın bozgunlar gullugynyň başlygy 28 fevralda Ýewropada 2-nji jahyn uruşundan bäri turan iň uly ýaragly çaknysykdan gaçýan Ukrainalylaryň sanynyň 422 000 ýetenligini, bozgunlaryň esasan aýallardan we çagalardan ibaratdygyny aýtdy. Vladimir Putin 27 fevralda Russiýanyň ýadra ýaraglaryny ulanmak üçin ýokarlandyrylan taýýarlyk ýagdaýyna getirmek buyurup, hasa ullokan gorku döretdi. Ol NATO'nyň Russiýa garşy agressiw beýanatlary edenligini aýtdy we Russiýa garşy girilen berk ykdysady sanksiýalara sarlandy. NATO'nyň baş sekretary Jens Stoltenberg CNN telekanalyna beren interwýusynda Putiniň Russiýanyň ýadra arsenalyny ýatlatmagynyň howply retorika bolanlygyny aýtdy. Emma Putiniň buýrugynyň amaly, ýagny praktik manysy badawat düşnükli bolmady. Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen komissiýanyň hüjüm astyndaky 3-nji tarap ýurda ýarag satyn almak üçin maliýe bermek we ýaraglary eltip bermek babatyny ogul ahyrda ilkinji gedek tagalla edýänligini aýtdy.
Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat başlygy Joseph Borrell 27 fevralda 27 agdaly Birleşigiň daşary işler ministrleriniň Ukraina görülüp estilmedik gollaw bildirendigini we bellenen çärelerin bir neçe sagatyň içinde giýerjekdigini aýtdy.